Salam, hormatly Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Biz sizi Atavatan habarlar gepleşimizin bu eveki fanına hoş gördük. Gepleşim bu eveki fanına size halkara bilimi barada habarı yetirmek isleýäris. Bilişimiz ýaly, häzirki wagtda okuw ýyly tamamlanyp barýar. Ýaş oglan gyzlarymyzyň aglawaty ýokary okuw mekdeplerine talip bolmak arzuwy mewçürýär. Yaşlarımızın bir bölegi yurdumuzdaky ýokary okuw mekdeplerine bilim almak islese, ýene-de bir bölegi dünýäniň durly künjegindäki awraýly ýokary okuw mekdeplerine bilim almak islegi döreýär. Şonda Türkiýanyň ýokary okuw mektepleri türkmen ýaşlarynyň iň köp saýlan ýokary okuw mektepleriniň hatarına girýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, gepleşimi bu eveki fanyna size Türkiýanyň awraýly ýokary okuw mektepleriniň sanyny size ýetirýäris. Bilişimiz ýaly, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan kabul edilýän, dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini düzýän, halkara guramalaryny kefiýetlenýän sanaw 2022 kefiýetlenildi. Halkara bilim ulgamyndaky maglumatlary okuyjylarymyza iýgiderli ýetirip durýan atavatan-turkmenistan.com saýtyna türkmen talipleriniň iň köp bilim almak üçin gidýän ýurtlarynyň sanawyny aýratynlykda size ýetirýär. Şu nukdaý nazardan size Türkiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny hem saýtymyza ýerleşdirdik. Belemeli zat, geçen ýyl okuw sanawyna Türkiýanyň 43 sany ýokary okuw mektebi girdilen bolsa, bu ýyl Türkiýede jemi 54 sany ýokary okuw mektebi girdildi. Siz bu sanawy şu video habarymyzyň aşagynaky linkden alyp bilersiňiz. Türkiýede bilim almak isleýän ýaş oglan gyzlarymyz İstanbul şäherine ýerleşýän we bilim ulgamyna maslahat hyzmatlaryny berýän, Türkiýanyň sanawyna girýän bir neçe ýokary okuw mekdepleriniň ygtyýarly wekili bolup durýan Atavatan danışmanlyk terjümen LTT şirketini ýüz tutup bilerler. Habarlaşmak üçin +90 532 401 71 52 +90 212 633 40 00. Hormatly tamaşaçylarymyz, size ýene bir zady ýatlyda familiýa, daşar ýurtda bilim almak isleseňiz, resmi namalaryň terjimesi boýunça Makul Hyzmat Terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan habarlar gepleşigimizi ýurdumyzda bolup geçýän ähli täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma. Hoş, sag bolun.